Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz. Bilşimiz ýaly düň, ýagny 27 sentýabr ýurdumyzda Türkmenistan döwletimiz garaşsyzlygymyzyň şany 32 ýyllyk bayramyny uly dawara şowkun bilen belläp geçdi. Elbetde bu bayramçylyk dünýä jemgyýetçiligine hem uly gyzyklanma döretdi. Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli ýaşyl togumyz Dubai, New York, Ankara we Abu Dhabi'niň gijelerine ýalkym saçdy. 27 sentýabrda Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli Türkiýe Respublikasynyň paýtagty Ankara şäheriniň iň uly binasynyň ýüzi ýurdumyzyň döwlet baýdagynyň şeklini wesenni. Örän täsirli görnüş beýikligi 140 metrlik binany türkmen göller we 5 ýyldızly ýarym ay şekli bilen öwüşgün atýan al ýaşyl üstüne urdy. Munyň dostum we dogonlugyň özdoşlyk hemde aýdyň suwtnamasy boldy. Ankara şäherindäki iň uly binalaryň biri bolan Türkiýanyň Palatalar we Birjalar Edarasynyň binasy türkmen ýaşyl togu bilen bedelli. Munyň 27 sentýabrda amala aşyrylmagy Türkmenistanyň mukaddes garaşsyzlygynyň 32 ýyllyk şany toýunyň ýatlanyp geçilmegi bilen alamatlandyryldy. Türkiýanyň Palatalar we Birjalar Edarasynyň binasy 140 metr beýiklikde bolup, ol Ankaranyň iň beýik binalarynyň biridir we Türkiýanyň işgöwürlük merkezdir. Bu bina 2001-nji ýylda guruldy we dünýäniň öňdewarjy kompaniýalary bilen işgöwürlük gatnaşyklary ösdürmek babaty tagallalaryň merkezi boldy. Mundan başga da Türkiýe Respublikasynyň gözel tebigaty bilen meşhur syýahatçylyk ýeri bolan Kapadokiýada Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramy gutly mübarek bolsun, ýaşasyn türkmen türk dostlugyny gatnaşyklary atly ýazgy hende iki döwletiň baýdaklary bilen bedelen bu ýeriň syýahatçylyk nyşany bolan gaz arkaly uçurulýan şar uçurly. Dawara türkmen milli egine şekli ýigitlerimiziň at üstündäki ýürüýüşi bilen dowam etdirildi. Kapadokiýa her ýyl dünýäniň durly ýurtlarynyň müňlerçe, millionlarça syýahatçyny kabul edýän jahankeşdelik mekanlarynyň biridir. Bu ajaýyp künjek, asman giňişligine uçurulýan howa şarlary bilen meşhurdur. Şeýle hem 27 sentýabrda Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherindäki dünýäniň iň beýik binasy bolan Burj Khalifa binasynyň ýüzi ýurdumyzyň döwlet baýdagynyň şekline weslendi. Mundan başga da Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäheriniň meşhur Times meýdanyna Türkmenistan tanışdyryldy. Dünýäniň çatrygy diýen at bilen meşhurlyk gazanan bu Times meýdanyna uly ekranda türkmen döwletimiziň ýaşyl togu peýda boldy. Bu ajaýyp şekiller dünýä jemgyýetçiliginiň umuman her ýyl 50 million adamy kabul edýän bu iri meýdanyna Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň ýatlanyp geçilmegi türkmen döwletine goýulan belent sarpanyň nyşanydyr. Şeýle hem ajaýyp wakalaryň ýene biri Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi şäherine hem bolup geçdi. Bu şäherdäki Adnok Milli Neft kompaniýasynyň binasy türkmen baýdagy bilen bedelli. Bu ajaýyp wakalar Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň tutuş dünýäde giň gerimde belenip hemde ýatlanyp geçilendiginiň nowatdaky suwtnamasydyr.